habar çeşmelerimizden gelip gowuşýan maglumatlara göre ýurdun ýaşlaryny Türkmenistanyň daşyna goýbermezlik üçin ymykly netije gelen diktator ýaşlary harby gulluk bahanasy bilen gabawda saklamak niyeti bilen harby gulluk möhletini 2 ýyldan 3 ýyla çelli uzatmak kararyna gelipdir. Yetişen ýaş nesil bolsa hökmürawan haramdagyň öz tohumy üçin döreden padşahlygyny ýaşasy da okasy da bir galan sallyja uruş veteranlaryna ýeňiş gününde uly minnet bilen $10.000 sowgat berilýän döwletine gulluk edesi de gelener. Şu sebeplere göre de ýaşlar gulçulukdan sypmak üçin dürli ýollar bilen ýurdy terk edýärler. Harambaşy Niýaz döwründe 9-njy maýda beýik ýeňiş bayramçylygy onuň atasy uruş döwri düşmany meýletin ýesir düşen dönük Atamurat Niýazowyň ýadygarlygyna baş egmeklikden başlanýardy. Inni Atamurat'ın ýadygarlyklaryny ýykdylar, onuň ornuna bolsa täze dören hökmürawanyň atasy goşa durmak üçin näki beýik seweşiji Russiýet hökümetiniň 2018-nji ýylda çykaran karary esasynda görkezem gahrmançylyklary atly medal bilen fiýlagylanan Berdimuhammed Annaýewiň ýadygarlyklary oturdulyp başlandy. Sovet Soýuzynyň ýolbaşçylary tarapyndan fiýlagylanan hakyky uruş gahrmanlaryny Türkmenistanyň halky bilýär we ýatlaýar. Türkmenin göre olsa pat merdanasy hormatly prezidentimizin mertlerden kemale gelenlerini. Emma täze dören diktatoryň atasynyň goşa durmak üçin näki gahrmançylyklary barada Türkmenistanlylara haçanna haramda hakimiyeti basyp alyndan soň aýanmaly. Yine bir üns bermeli zat diýdim zoruň islegine göre 9-njy maý güni ilkinji gezek dinç alyş därle iş güni diýilip yglan edildi. Haramda belki de bu üýtgeşikligi Vladimir Putin tarapyndan öz atasyna Sovet Soýuzynyň gahrmany adynyň dakylmagy baradaky eden arzu hyýaly başa barmanyndan soň girden bolmaly. Haramdagyň özü uruşyň gahrmanlaryna baş egmäge gelmedi. Onuň yaranjam töweregi bolsa ýaşlardan we garrylardan düzülen bir kiçijik topar bilen baky oduň ýanyna tähelçe wagt eglenip soňra haramdagyň atasydyr kakasynyň ýadygarlyklaryny taqdim etmäge gitdiler. Mundan buýana haramdagyň atasy hemde ayal türmesiniň gözegçi sakçysy bolan kakasy Türkmenistanyň halkyna gahrmançylygyň nustasy hökmünde görelle bolmaly. Haramdagyň özü bolsa özüni alyp barmakda daş typatyny araýşyny we harby eşigini Edil Demirgazy Koreýanyň diktatory Kim Chen In'dan görelle alýar. Basym wagtda türkmen gyýylar hem harby borçly ediler. Diktatoryň gaşyna agdy bir maşk edýän, onu wagt edip hökmürawany öz wepadarlygyny görkezýän harby eşikdäki gyýylara dünýä jemgyýetçiligi ýakyn döwürde tomoşa edip biler. Atlanalım, atlanalım. Hadan